Pula ýüzlenme. Dil bilen gürledim, aýbyn tapdylar. Pul bilen gürledim bolmady kemi. Asyl görüp dursam söz diýlen zadyň grammatikasy özüň ekeniň. Dostum-a bolmadyň ýalan dünýäde. Kä mahal ysyňy ysgadyp durduň. Senden nesibeli dostlaň öňünde derek deý boýumy gysgaldyp durdum. Ýok, närazy däl senden, ynan, kagyz dost. Oguz han atamdan ýetirdiň paýym. Ýöne nebse buýurman ylgadym ýördüm, maňa ýetdirmedi Benjamin daýym. Saňa görä boldy dostlarymyň sany. Gelseň köpeldiler, gitseň kemedi. Henizem çykaryp bilemok many, senli wagtym gelen dostluk kimedi? Hormaty öz.